Olary diri görkezin kampaniýasy Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletleri Türkmenistanyň hökümetini ýurtda zor bilen ýitirim edilmelerini öňüne almagy we adam hukuklarynyň gödek bozulmagynyň pidalarynyň maşgalalaryna adalet görkezmekde ýardam bermäge çağırdy. 2002-nji ýylyň 25-nji noýabr wakalarynyň 20 ýyllygynyň öňü sirasynda çap bolan bu beýanatda ýurtda dereksiz ýeten ýagny ykbaly näwellik alýan diriligine ýa ölenligine boşadylmanlygyna subutnama bolmadyk adamlaryň sanawynyň epesli artanlygy bellenýär. Bu ýagdaý dereksiz ýitirim bolanlaryň onlarçasynyň tutsaglyk möhletiniň birýäm dolan wagtynda dowam edýär. Türkmenistanda köpçüliklerin repressiýalaryň başlanmagyna 20 ýyl boldy. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletler ýitirim edilmeleriň soňuna çykmak üçin aýgytly çäreler görmeli diýip olary diri görkezin kampaniýa taýdýar. 22-nji noýabrda çap bolan bu maglumatda 20 ýylda Türkmenistanda tutsaglaryň zor bilen ýitirim edilmeginiň ýygyderli bir adaty öwrilenligi, uzak möhletliň azatlykdan mahrum edilen ýüzlerçe adamyň şol sanda 2002-nji ýyldan bäri syýasy we dini sebäplerden tutsak edilenleriň dereksiz ýitenligi, Ýurdun hökümetiniň bolsa halkara basyşlara garamazdan olaryň ykbaly barada soraglara jogap bermeýänligi bellenýär. Kampaniýanyň beýanatynda Türkmenistanda hökümetiň zor bilen ýitirim etmek tejribesini ilkinji gedek 2002-nji ýylyň 25-nji noýabrynda şol wagtky prezident Niýazowa garşy döwlet agdarlyşygy tinanşygynda aýplanan bir topara ýagny syýasy opozisiýa liderlerine garşy ulananlygy bellenýär. Bu wakadan soň bolup geçen köpçüliklerin repressiýa tolkundan noýabrçylar ady bilen tanalýan topar ýagny ýokary derejeli hökümet we harby işgär tutsak boldy. Çalt hem adalatsyz sud edildi we uzak möhletliň türme tutsaklygyna höküm edildi diýilip beýanatda aýdylýar. Kampaniýa döwlet agdarlyşygy tinanşygynda aýplanýan şahsiýetleriň zor bilen ýitirim edilmegine degişli 41 wakany hasap aldy we ýene 3 adamyň noýabrçylaryň maşgala agzalarynyň Türkmenistandan gaçmagyna kömek etmekde aýplananlygyny dokumentleşdirdi. Dereksiz ýitenleriň arasynda öňkü vice-premier we Daşary işler ministri Boris Şehmuradow we Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň öňkü ilçisi hem öňkü Daşary işler ministri Batyr Berdiýew bar. Tutsaklara kanuny ýardym we lukmançylyk kömegi berilmedi. Olar daşarky dünýäden üzgünleşdirildi. Olaryň ýakynlary diridigi ýa-da ölenligi hakynda habarsyz galdy. Kampaniýa 2002-nji ýylyň 25-nji noýabryndan bäri ýitirim bolan 33 adamyň tutsaklyk möhletiniň dolanlygyny emma olaryň ykbalynyň hiniden belli dälligini belleýär. Şu ýylyň noýabr aýynda 2002-nji ýyldan bäri türkmen türmelerinde üznüksiz tutsaklykda saklanýan onlarça adamy ýatlaýarys. Zor bilen ýitirim etmek jinaýat tejribesi ilkinji gedek Türkmenistanyň hökümeti tarapyndan jemgyýeti gorkuzmak we syýasy nägileligi basyp ýatyrmak üçin ulanyldy diýilip, olary diri gorkuzun kampaniýasy öz beýanatynda belleýär. Maglumatda zor bilen ýitirim edilmeleriň öňüne almakdaky takyk öňüdüşlük gazanmagyň diňe pidalar we olaryň garyndaşlary üçin adalaty dikeltmek bilen çäklenmän eýsem, häkimetleriň rejimi howp hökmünde sereden ýagdaýynda dereksiz ýitirim bolmak howp astyna düşýän tutuş türkmen jemgyýeti üçin möhümdigi bellenýär. Şu gün olary diri gorkuzun kampaniýasy Türkmenistanyň türmelerinde dereksiz ýitirim edilenleriň jemi 162 wakatyny hasap aldy. Pidalaryň täzelenen sanawyna esasan 2016-njy 2018-nji ýyllar aralygynda degişli goşmaça onlarça waka girdi. Şol döwürde bolan ýagdaýlary wagtyň geçmegi bilen tasdiklanypdyr. 2019-njy ýylyň sanawynda 121 adamyň ady bardy. Şeýle-de sanawyň häzirki düzüminden 61 adamyň ady aýrylypdyr. Olaryň 29 sanasynyň tutsaklikda ýogulanlygy, 10-synyň boşadylanlygy, 26-synyň azatlykdan mahrum edilmeginden soň garyndaşlaryna ýygynyň barmagyň ruhsat berilenligi anyklanypdyr. Sanawyň awtorlary ýurtdaky raýat azatlyklaryny düýpli basyp ýatyrmak we daşary ýurt adam hukuklary guramalaryna hem halkara synçylaryna barmagy ruhsat bermezlik tejribeleriniň sanawyň doly däldigini çaklamagy esas berýänligini bellediler. Zor bilen ýitirim etmek meselesinden başga da Türkmenistan türmelerde iň köp bendili ýurtlaryň biri. Türmeler boýunça bütün dünýä hasabatyna görä Türkmenistanda ýurdun her 100.000 adam hasabyndan 576 tutsak bar. Bu dünýädäki 3-nji uly görkeziji. Geçen ýylyň fevral aýynda Merkezi Aziýanyň analitika merkezi türkmen türmelerinde häzirki wagtda 35.000 töweregi tutsak bardygyny, munyň ýurdun türmeleriniň göwrümünden 3 hesse köpdigini habar berdi. Şonda Azatlyk radiosynyň çeşmeleri türkmen türmelerindäki bendileriň sanynyň 51.000 adamdan geçýänligini habar berdi. Türkmenistan türmelerde saklanýanlaryň we boşadylanlaryň sany barada resmi maglumatlar çap etmeýär.
Adam hukuklary boýunça halkara guramalarına görä Türkmenistan gynamaları giňden ulanýan ýurtlaryň hem biri bolmagynda galýar. Azatlyň habarçylary we çeşmeleri Türkmenistanyň türmelerinde ulanýan agyr gynamalar barada birnäçe ýerde habar berdi. Öňkü tutsaklaryň gurrun bermegine görä Türkmenistanyň türmeleri iňňän ýowuz şertler we işärleriň zalymlygy bilen tapawutlanýar. Birleşen Ştatlaryň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyndaky ilçesi James Gilmore Türkmenistanda adam hukuklarynyň depelenmegi we esasy azatlyklaryň çäklendirilmegi bilen bagly agyr meselelerini ikrar edilmeginiň zerurlygyny 2020-nji ýylda öňe süripdi.